Owganistanyň hökümeti Taliban dolandyrşygynyň eline düşen günden bäri döwletiň ykdysady ýagdaýy hasda yaramazlaşýar. Taliban hökümeti döwletiň ykdysady ýagdaýyny durnukly halda saklamak üçin birnäçe döwletlerden gumantar kömegini sorap gepleşip geçirse-de çözüm tap bilmänligini anyk açyk görse bolýar. Muňa mysal edip ýagny ýakynda Fransuz mediasynyň habar bermegine görä, Owganistanyň içindäki düren ykdysady çökgünliginiň netijesinde Owgan halky işsizlikden we pulsuzlukdan çykalga tapman özleriniň içki organlaryny, ýagny böwrekleriniň bir bölegini satyp başlandyklary habar berilýär. Owgan halkynyň bir böwregi 1300-1400 dollara satýandyklary aýdylýar. قرضدار بسیار قرضدار نزدیک یک لاک سی قرضدار بدیم. Bu arada Owgan watandaşy bolan bir gyzyň habar bermegine görä, böwregimi satmazmyndan ozal biziň köp mukdarda ýakyn tanşlarymyza pul bergimiz bardy. Ýöne böwregimi satanymdan soň hem onuň hemmesini berip gutarmadyk diýip belläp geçýär. Owgan halkynyň iýmäne, içmäne hiç zat tapmaýandygyny, ýaşaýyşyň juda kyn günde dowam edýändigini gürrüň berýär. Emma pul gazanyp, durmuş ýagdaýyny gowlaşdyryp, açlykdan çykmaklar üçin häzirden böwregini satjak Owgan halkynyň hasda köpelip başlandygy aýdylýar.